Türkmenistanda unun ve çöreğin yetmezçiligi ilaty herekete geçmäge we nägililigini bildirmäge mejbur edýär. 19 ýanwarda Mary vilayatynyň etrap ýaşaýjylary ýapyk dukanyň daşyna ýygnanyp un paýyny talap etdiler. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylary Mary vilayatynyň Garagum etrabynda ýerleşýän Agалтyn Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylarynyň 23-nji dukanyň öňüne ýygnanyp un paýynyň satylmagyny talap edenligini gurrun berdiler. Sebtiň ýaşaýjylarynyň aýlyk azyk paýlaryny ýaşaýan ýerlerindäki dukanlardan satyn almagy göz tutulýar. Aýlyk un paýy adam başyna 5 kilogram undan ibaret bolup subsidiýelenen, ýagny bazar bahasyndan arzan nyrkdan satylýar. Ýerden 8-de ýaşaýjylar dukana ýygnanyp başladylar. Ilki 10 töweregi adam, esasanam aýallar bardy. Ýerden 9-da çenli 70-den gowrak adam üýşdi. Tizara owanyň ýaşaýjylarynyň hemmesi diýen ýaly olary goşuldy. Köpler un satylýandyr öýtdiler. Kimdir eli haltaly, kimdir galtakly geldi. Dip habarçymyz gurrun berdi. Habarçy 9:20-de gelen dukançynyň bu üýşmelerinden gen galandygyny habar berdi. Ýygnananlar un talap edip satyjyny dukana salmajak bolupdyr. Ýöne satyjy unyň ýokdugyny aýdyp adamlara dukana girip görmegi teklip edipdir. Satyjynyň sözlerine görä dekabr aýynyň ortalarynda premier ministriň ornbasary Serdar Berdimuhammedowyň vilayata sapar etmelinden odal ilata un paýlaryny satmak buyrugy bilen birlikde sebit dukanlaryna un getirilipdir we şondan bäri bolmandyr. Ýatlatsak, şonda sebit häkimetleri Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Berdimuhammedowyň saparyny taýynlyk görüp, azyk önümleriniň bahasyny gysga wagtlyk arzanladypdy. Bu aralykda Azatlygyň mardaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä öňki aýlarda un satywy köplenç ýedigiderli gejikdirilipdi we sebit dukanlarynda satylan un gaty pethili, çal renkli köplenç ýakymsyz ýysly çürük we gurçukly bolupdyr. Döwlet dukanlaryna subsidiýelenen bahalardan berilýän un Türkmenistanda öndürilýär. Hosusy dukanlarynda unyň bahasy hat ýokary bolup, esasan Kazakstandan we Orsetden getirilýän un satylýar. Geçmişde Azatlyk ila darasynda öz-özünden dören nägilelikli çykyşlar ýaşaýjylaryň sebit we etrap häkimliklerine köpçülikliň ýüzlenmeleri barada habar berdi. Ilatyň nägilelik hereketleri häkimetleriň ýagdaýy düzeltmek wadalary ýa-da az mokdarda un we çörek paýlamak ýaly hereketleri bilen tamamlanypdy. Mardak habarçylar şu günler ekerançylyk bilen meşgullanýan owa ilatynyň arasynda bolup geçýän zatlara nägileligiň artýanlygyny habar berýärler. Şu günler Türkmenistanyň paýtagtynda çörek satyn almak kynlaşýar. Aşgabatda çörek nowatlary satyw başlanmazdan birnäçe sagat öň giýjanyň garankasynda başlaýar. Şäheriň hemme ýerlerinde çörek satyn almak mümkinçiligine garaşyp, ýapyk dukanlaryň daşynda garankada duran adamlary görmek bolýar. Adam başyna 3 buhankadan satylsa-da az wagtyň içinde gutarýan çörek hemme ýetmeýär. Çöregiň hili düýüp götür yaramazlaşdy. Azatlygyň habarçylary paýtagtyň dukanlaryndan satyn alynan çöregi birnäçe sagatyň içinde iýmeten onuň gatap içiniň garalýanlygyny gurrun berýärler. Türkmenistanyň ilatynyň subsidiýelenen bahalardan önümlere zerurlygy soňky ýyllarda hatam artdy. Koronavirus pandemiýasynyň dowamında ykdysadyýetin hatam çökmegi we Türkmenistanyň hökümetiniň halkyň zerurlyklaryny ýetgermezligi ilatyň aglawa böleginiň ýaşaýyş derejesiniň düýüp götürüp ýetilmegine we garyplygyň artmagyna getirdi. Bitdigi köp adamyň girdeji çeşmelerinden mahrum bolýan döwründe häkimetler döwletiň ilata berýän sosial ýeňilliklerini we goldawyny ýatyrýar. Häkimetler meseleni çözmegiň ýerine näýile bolýandara basyşyny güýçlendirýär. Lebap vilayatynyň häkimetleri Sewitde VPN ulgamlaryndan peýdalanýan raýatlara garşy çärelerini we basyşlaryny hasta güýçlendirmäge taýýarlanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmen Telekom araýatnaşyk kampaniýasynyň vilayatdaky edarasynyň çeşmesi habar berýär. Bu maglumat prezident Gurbanyly Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Lebapda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan çeşmämiziň maglumatlaryna görä, şu günler Lebabyň häkimetleri vilayatyň çäginde tölegli ýa-da tölegsiz VPN ulgamlaryndan peýdalanan raýatlaryň sanyny düzýär. VPN ulanan raýatlaryň internet ulgamy dolu kesiler, şeýle-de olara garşy başga-da berk çäreler görmek barada maslahat edilýär. Bularyň arasynda VPN ulgamyndan peýdalanan raýaty işinden gowmak ýa-da gara sanyga goşmak, şeýle-de olaryň çağılaryny ýokary kuja
jaýlaryna okuwa kabul etmezlik ýaly çäreler bar diýip Çeşmämiz 19 ýanwarda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda Berk döwlet gödäwçiligindäki Türkmen Telekom araýatnaşyk kompaniýasy ýurdun ýeketäk internet üçinçisidir. Çeşmämiz şu günler welaýatda raýatlaryň öýlerine, ýagny öý telefonlaryna interneti çekmek işlerinin hem tas dolu towtadylandygyny belleýär. Şu ýyla geçip ýagny 2022-nji ýylyň başyndan bäri Lewapda ýekeje öý telefonuna hem internet çekilmedi. Mart aýyna çenli hiç bir raýatyň öý telefonuna internet geçirmezlik barada ýokurdan ýörüýte tawşyryk berildi diýilip Çeşmämiz sözüne goşdy. Şeýle-de ol geçen ýylyň soňky 3 aýynyň dowamynda welaýat boýunça diňe 5 sany hojalygy Wi-Fi hyzmatynyň birikdirilip berilendigini we munyň edaranyň taryhynda raýatlaryň öýüne iň az Wi-Fi geçirilen 3 aý bolandygyny hem aýtdy. Öňden interneti bar bolup emma 3 aý tölö geçirip bilmedik raýatlaryň internetleri kesilýär. Bu ýagdaýlar müşteriler bilen kompaniýanyň ýerlerdäki resmileriniň arasynda dawanyň döremegine getirdi diýip Çeşmämiz belledi. Ol şu ýylyň dowamynda Wi-Fi hyzmatyndan peýdalanýan raýatlaryň 60 göterimniň internetini dolu kesmek barada maslahat edilýändigini hem sözüne goşdy. Azatlyk baýdalanlar barada Türkmen Telekomyň welaýatyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherindäki edarasynyň internet hyzmatlary bölümi bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 19 ýanwarda saat 14:00-17:30 aralygynda telefon arkaly eden ýygyderli synançygy netije bermedi. Bu maglumat goňşy Gazakstanda bolan protestleriň fonunda prezident Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gawat geldi. Döwlet başlutany bu tawşyrygyny 12 ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Giňişleýin meclisinde mälim edip, ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginde Sewit döwletlerinde bolup geçýän harby, syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýygyderli öwrenilmegini we olaryň Türkmenistana ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini hem talap etdi. Berdimuhammedowyň bu çykyşyndan soň ýurdun Mary we Lewap welaýatlarynda ilata berilýän internetiň çäklendirilýändigi we mobil araýatnaşyk ulgamynyň kadaly işlemeýändigi barada hem maglumatlar gelip gowuşdy. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýyzaki setirlerde ýerleşdirilýär we Türkmen rejimi interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Ýurtda Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial platformalar, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly messengerler alybersede döwlet gödäwçiligindäki saytlardan daşary ençemi habar saytlary petikli saklanýar. Bu saytlardan peýdalanmagy isleg bildirýän raýatlar VPN ulanmaga mejbur bolýar. Türkmenistanyň araýatnaşyk hakyndaky Türkmenistanda internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakyndaky we maglumat we onu goramak hakyndaky kanunlarynda VPN ulanmalaryndan peýdalanmak we onuň düzgünleri barada hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady we sosial kynçylyklaryň arasyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň çägine gurulşy dowam edýän 2 mega taslamada işleriň barşy bilen tanışdy. Prezident 18 ýanwarda Ahal welaýatynyň täze edara ediş merkezine 19 ýanwarda Aşgabat City ýaşaýyş toplumuna sapar etdi. Bu aralykda prezident bedewatlaryň hal ýagdaýyndan habar alyp halkara ahal tekatçylyk sport toplumuna bardy. Ol ýerde täze dünýä inen taýçynaga zaman nip at goýdy. Bular barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Türkmenistanyň ilatyň ykdysady we durmuş kynçylyklary dowam edýär. Azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy ýawgorly bolmagyna galýar. Ýurdun dürli sebitlerine şol sany paýtagat Aşgabatda ilatyň aglawa bölegi subsidiýalanyň azyk önümlerine garaşly galýar. Çörek we un ýetmezçiligini başdan geçirýär. Dowam edýän şeýle kynçylyklaryň arasyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bahasy milliardlarça dollara barabar bolan ýöne anyk bahasy aýdylmaýan 2 iri taslamanyň gurulşy işleri bilen tanışdy. Ýogsa dünýäde dowam edýän global pandemiýanyň arasyna Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň aprelinde hökümet resmilerine dünýä ykdysadyýetyny emele gelen ýagdaý bilen baglykda gurulşy meýilleşdirilen ähli desgalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur desgalary saýlap almagy tapşyrypdy. Resmi we ýarym resmi habar serýişleri tarapyndan akylly şäher adlandyrylýan Aşgabat City'niň hemde Ahal welaýatynyň täze edara ediş merkeziniň ýaşaýyş durmuş ähmiýetine
Synçylar soragly çemeleşýärler. Türkmen paýtagynyň Demirgazyk böleginde ekspertler görä seismolog taýdan aktiw sebitde urlayan Aşgabat City'niň çägine döwlet medeniýetyne görä beýikligi 12 gatdan 35 gata çenli belent binalar gurmak gödeňinde tutulýar. Ýogsa iýul aýyna Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu taslamanyň gurulşyk meýdançasynyň epesli böleginde ýeriň ýokary gatlagyna ýerasty suwlaryň tapylanyny we bu meýdançada belent binalar öz içine alýan toplumy bina etmegiň soňu bilen uly kynçylyklara ýol açyp biljekdigini aýtdylar. Çarşamba ony Berdimuhammedow Aşgabat City üçin saýlanyp alynan ýerde jikmejik injenerçilik gözlegi işlerini geçirmek, durnuksuz topraklary berkitmek üçin zerur çärelerin görülmeligini ünti çekdi. Aşgabat City'niň gurulşyna 2021-nji ýylyň 25-nji maýyna resmi taýdan badalgy berildi. Täze şäheriň düýbüni tutmakda bara Aşgabatyň döredilmeginiň 140 ýyllygyna gawat getirildi. Sişenbe günü Ahal welaýatynyň täze idare ediş merkeziniň gurulşyk meýdançasyna amala aşyran iş saparyna Berdimuhammedow ol ýerde gurulýan beýleki deshalar bilen bir hatarda beýikligi 40 metr bolan Ahal monumentiniň gurulşynyň ýagdaýy bilen tanyşdy. Resmiler welaýatyň täze merkeziniň hem akylly şäher konsepsiýasyna gawat getirilýändigini aýdýarlar. Ýogsa Türkmenistanyň hökümeti öz ilatyna dünýäde iň haýal we iň gymmat internet mümkinçiligini hödürleýär. Ekspertler akylly şäher taslamalaryny durmuşa geçirmek üçin maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň hususan internet aragatnaşygynyň zerur bolup durýanyny aýdýarlar. Berdimuhammedow 18-nji ýanwarda Ahal welaýatyna iş saparyny amala aşyrmazdan öňden halkara ahal tekatçylyk toplumuna bardy. Döwlet medeniýetyne görä toplumna bir taýçanak dünýä inipdir. Berdimuhammedow bu taýçanaga zaman ip at goýupdyr. Şeýle-de ol täze taýçanagy täze eýýamyň nyşany atlandyrýar. Prezident täze eýýamyň beýleki aýratynlyklary barada başga jikmejiklik ma'lum etmedi. Döwlet medeniýetynyň çen tutulsa Berdimuhammedow geljek 30 ýyly täze eýýam hökmüne suratlandyrýar. Goý zaman atly taýçanak watanymyzyň täze eýýamyň beýik maksatlaryna ýetmegine bedew wadynyň nyşany bolsun diýip TDH Gurbanuly Berdimuhammedow sitirleýär. Geljek 30 ýyly öz içine alýan täze döwre niýetleriniň beýik maksatlarymyz bedew wady bilen geljege dowam bolsun diýip prezident aýdýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň 11-nji fevralda halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek we onuň dowamyna ýurdun 30 ýyllyk geljegini ara alyp maslahatlaşmak gödeňinde tutulýar. Zaman taýçanak Berdimuhammedowyň sözlerinden çen tutulsa şol 30 ýyly öz içine alýan täze döwrüň nyşany bolmaly. Mundan ozal Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryna Rowaş taýçanagyň dünýä inmegini şahatlykly waka hökmüne ýurdun ýyl ýazgytyna girdi. 2021-nji ýylyň aprelinde Aşgabat atly taýçanagyň dünýä inmegi häkimetleri begendirdi. Halkara hukuk goraýjy guramalara görä raýat we syýasy azatlyklar häkimetler tarapyndan berk çäklendirilýän ýurtda soňky bir näçe ýyl bäri raýatlaryň hatda imitlenmek hukuky hem tynçlary görä dolu kanawatlandyrylmaýan mahaly tanqidçiler häkimetleriň alyp barýan syýasatlaryny berk tanqid edýärler. Galy berse de Gurbanuly Berdimuhammedow zaman taýçanagyň dünýä inmeginden soňra atlaryň hal ýagdaýyny gowulandyrmak üçin Türkmenistanyň durnuklaşdyryş gazmasyndan Türkmen atları döwlet birleşigine pul bölüp berdi. Türkmenistanyň Halkara Atçylyk Assosiasiýasyna we Halkara Türkmen Alawaýatlar Assosiasiýasyna prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär.